Janly gepleşikde geň taň göremek diýip bir söz düzümi aktiv ulanylýar. Bu söz köplenç, üýtgeşik, täsin ýa-da seýrek gawat edilýän ilden çykynç bir ahwalat, hadise ýüze çykanyna aýdylýar. Şu söz düzüminiň döreýiş taryhyny nämeler ýatyrka? Belli mirasgar Ömür Esenowyň bir ýazgysynda türkmençilikde nesil daragynyň atlandyrylyşy baradaky maglumatlary okapdym. Onda nesil daragynyň 7 basgançagy şeýle sanalýar: ogul, agtyk, çoğluk, ýuwluk, gowluk, geňlik, taňlyk. Indi oturup pikir edýän bolyn, geň taň göremek diýen söz düzümi bilen nesil daragynyň 6-njy we 7-nji basgançaklarynyň arasynda baglanyşyk bar ýaly bolup dur. Adamyň geňlik we taňlyk nesillerini görmek üçin örän uzak ýaşamak gerek. Örän uzak diýänim takminan 200 ýyl daha bolsa gerek. Sebäbi bir nesil ortaça 30 ýyl hasap edilýär. Diýmek, 6-njy we 7-nji arkadaky nesillerini görmek hiç kime başartmasa gerek. Geň taň göremek diýen söz düzüminiň ozal başdaky döreýiş manysy, ähtimal, häzirkisinden tapawutly bolandyr. Has dogrusy, bular ýaly hadisa, ahwalat 6-njy 7-nji arka nesilini gören uzak ýaşly adamlara hem ömründe bir gezek gawat edip biler diýen manyda dören bolmagy mümkin. Soň wagtyň geçmegi bilen dürli hili özgertmelere sezebar bolup biler. Häzirki mana eýe bolandyr diýip çak edýän. Ýa meniň bu çaklamam esassız bir zatmyka?